بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebaraka ve Teala himmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ettiyen qiyinçiliklarınız ve başka deneme hayrat ve ihsanat edilyen olsa Allah Teala lütfu keremi bile kabul edip belki himmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Geçen hafta ay dışımız yalak Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek 6 yıl öz bereketli ömründen dinin izine tebliğattan sonra 38 nefer Müslüman bolupdy. 39-njy nefer Hazreti Hamza Seyyidü'ş Şuhada radıyallahu taala an Hudaý Taalaň tawfik bermekligi bilen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama arka çykyp Müslümanlaryň sany 39-a ýetipdi. Bu gecede muqaddeme aýtmany asl sirati mübarekiň özüne barayly 40-njy musulman boljak şahsiýat. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň kan gaty dininiň ewe gitmekligine we Hudaý Taalaň ýanyna belki yerdäki göňdäki alemlerde Hudaý Taalaň çyn bendesi diýip tanylan insanyň ýaşaýşy musulmanlar. Bu gurrungy mufassalen aýdypdyk. Awal başga kelaslarymyzda faili sowti formunda da tasviri formunda baýgany bolagly gaty dersler, gaty gudrat gurrunlar agzally ýöne şolaň arasynda bir ejmali şejelesede siratyň ortasynda gurrun ediler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek 46 ýaşynda olakon bolan wakalardan we 46 ýaşdan sonra olakon waka bolman 47-nji ýaşa geçýär. Musulmanlaryň sany 39 nefer. Şonu bir wagt Kabe-i Şerifeň ýanyna Ebu Cehl bilen Hazrat Ömer radıyallahu taala iman getirmedik wagtynda ikisi otydy diýe. Şahsiýetleri ki hiç kim olara taýin teklif ya emale wazife edip sen falanjara ýaşamal, sen falanjara bolmaly hiç kim olara mehdud ve kanun goýup bilmeýän adam. İkisi sanady da Qurayş diýilýär. Qurayşyň başdaklary Ebu Cehl bilen Hazrat Ömer radıyallahu taala ikisi gurrun edýärdi diýe bir wagt Kabe-i Şerifeň ýanyna Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dengesinden geçip barýan. Şonda ikisi hususy gurrun edip duran bolmaly maslahatlary we Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sonra barjak ýerine baranda gawatdan dua etdi diýe Allahumme أعز هذا الدين بعمر بن الخطاب أو بأبي جهل بن هشام. Ya Rabbim şu iki baştak ba diyeni bolyan adam, sözü yürüyen adam, iki olakon baştak şahsiyet Hattab'ın oğlu Ömer ya Hişam'ın oğlu Ebu Cehil'in musalman bolmaklygy bilen şu dine izzet berdiydi diye. Din entek ayağısına kalıp bilenek, gücünü alıp bilenek, öz ağrını, öz eziyetini düşmanlardan Karametini alıp bilmensen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu duany etdi diye. Şonu bir aýe mübareke nazil bolýar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnekum ve ma ta'budun min dunillahi hasabu cehennem. Ya Resulallah şu kafirlere aýtdy eşitdir. Şolaň özü ve ibadet ediyen botları hasabu cehennem, cehennemiň oduny diýip aýtjalar. Şu aye mübareke gelenine yankı Ebu Cehil liydi diye ey Qurayş
näme bolýar size, näme diýip şeýtdiýäňiz? Muhammed aleyhissalatu vesselam zol Hudaý tarafdan aýet diýip Hudaý tarafdan bir näçe kelemeni aýdýa. Wa şolaň üçin de zol biziň Hudaýlarymyz, ýeke biziň Hudaýymyz-da biziň arkalarymyz aňrymyzyň Hudaýlaryny hemmesini sevipdi, inni de cehennemiň oduny diýe, ýani biziň özümizde ot bilen nesbet berýär, oda girjek diýip aýdýar. Biziň ibadet edip duran Hudaýymyz da oda girjek diýip aýdýar. Gayratdan nädir öz Hudaýyňyza eýe çykmasaňyz diýip şey diýdi diýe. Hudaý saklasyn. Izinden bir gaty jaýza goýupdyr. Ey Qurayşlar, diýeni bolýan adam ikisi de. Ey Qurayş, size men wada berýän. Hudaý saklasyn, Hudaý Taala günämizi geçsin fakat şoň aýdan sözü diýip nakla gowly waýtýas täke şoň eden hyýanatlary belli bolar ýalak, ýogsam dile almaly gurrun däl. Her kim şu Muhammedin aleyhissalatu vesselam'ın kellesini men ýanyma getirse, inki düýelen erzeşlik gaty bahal düýe, inki gyzyl düýemiş şu wagtda. Yani şu madyň ahirin sistemini bilýän näme bolsa şu wagtda şu düýeler alyp bolmardy diýe. 110 bir rawayatda da 100 diýe we 28.000 mishal, yani 140 kilo kumuş berjek şoň her kim getirse diýdi diýe. Şonda Hazrat Ömer musulman bolmadyk wagtynda ey Ebu Cehl aýtýanyň dogurmy diýende dogur diýipdir. Ýöne maňa bir zamanet ber diýipdir. Onda zamanet gerek bolsa ýür. Şu wagtda 360 bot bady diýe. Käbe-i Şerifeň içinde ibadet edilýän 360 bot, her botda bir günden sürem 365 gün ýyla. Şolaň her gaýsy bir gün, meselem bugun falan Hudaýyňky, erti falan Hudaýyňky, ýok da bolsa her gaýsyna bir belli bir wezife berilipdir, öz beceren, öz elleri bilen beceren botlara bu asmanyň Hudaýy, bu ýeriň Hudaýy, bu hoşdyň Hudaýy, bu narahatyň Hudaýy. Şonda şu 360 botyň ilk olakansy Hobol diýerler. Tarihde adı çykandyr, gaty hemmesiniň başdagy diýip tanylýar. Şu Hobol diýen botyň ýanyna baryp Ebu Cehl bilen Hazrat Ömer radıyallahu taala ikisi kasem etdiler diye. Ola jaýzan berjek diýip kasem etdi, o da getirer diýip kasem etdi. Hudaý saklasyn. Şonda Hazrat Ömer radıyallahu taala iman getirmedik wagtynda ýolda barýaka şu ameli etjek, şu teleke işi bitirjek diýip barýaka Benu Zuhre diýen taýfadan bir adam ewinden çykdy diye. Ey Ömer, nira barýan diýipdir. Onda şeýle olakon jaýzan almana barýan. Meger Benu Haşim, Benu Abdülmuttalib iki taýfa qıryldymy? Şolar näjere ýeňjek? Ewinde iki taýfa diýipdir. Şonda Hazrat Ömer diýdi diye, goýa sen musulman bolmaly. Sen kepleýişiň awadan näl ewinçe senden başlajak diýip gyldyň çykardy diye. Yo, men ata babamyň, kakalamyň, babalamyň dinine men diýdi diye. Menzurunda da özü bilen Hudaýynyň arasynda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek aňarsa Hazrat İsmail aleyhissalam, Hazrat İbrahim aleyhissalam şoňa baransaň özü bilen Hudaýynyň arasynda men kakam, babamdan hedef İsmail aleyhissalam, İbrahim aleyhissalam diýdi. Özü iman getirellen bir, ýöne ýanky 39 adamdan joda gawatdan imana getiripdir, ýa iman ezhar etmäne. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da aýtmandyr. Mundan geçdi. Aňyrak bardy diye Mekkeň düzräk ýerine, çölräk bir giňräk meýdan mady diye şonu bir tekijek arasaja yer bolansaň her kim mal damak çaljak bolanny malyny şeýlek bar damak çalardy diye. İýmeden çyrym damak çalynýan mallar. Şonda Hazrat Ömer radıyallahu taala şoň mehdudesinden geçip barýaka ýanky bir tanany öldürip durarlar bolmaly. Kan adam bolup üýüşüp şonda Hudaý Taalaň gudrety bilen ýanky tany kepledi diye. Ya ahli zarih, emrun najih, rajulun nasih, bilisanin fasih yad'ukum ila dinin sahih. Damağı çalınıp duran, jany çykan tany Hudaý Taalaň gudrety bilen kepledi diye. Ey koştargada duran adamlar, bir nejat berýän gurrunňa size aýdyň, bir nasihat berip duran adam arasaja dil bilen, saýhallaja dil bilen size çağırýa, inki diniň dogursyna diýip şey diýdi diye. Şonda adamlaryň hemmesi gorkup ýanky tana çölüne goşup duran adamlar gaçdy diye Hazrat Ömer radıyallahu taala görüp duran bolmaly.
Şoň deňesinden geçip gidip bir maktar ýüregine gorky düşüpdir. Ýöne Hudaý saklasyn gidip Ebu Cehle geňeşipdir. Ey Ebu Cehl, şeýle ýagdaý gördüm. Şu Muhammedin dini aleyhissalatu vesselam şonu taýid etdi. Nezre waliya diýende Ebu Cehl käýerde sahih rawayatlarda qasam içip aýtdy diye. Wallahi şu Muhammedin aýtýan hak, ýöne bizden fark edýär diýdi. Yani hasadeti wady diye şonu emete ýetenne. Şonu diýdi diye Ebu Cehl, ey Ömer, aýtýanyňa dogry gören zadyň degen, ýöne hiç kime aýtma diýdi diye. Şonu Hazrat Ömer radıyallahu taala qasam içdi diye Hudaý bilen qasam bolsun. Men hiç mi o basyrgyly gurrugum ýokdur, näme görsem aýtmaly bolaryn, hak bolsun, batyl bolsun diýip şonu aýtdy diye. Aýdany bilen ýene de özi kabul etmedi diye. Sonra ýene ýola düşüp gitdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı tapmany, şonu Benu Huza'a diýen taýfadan geçip barýaka şolaň arasyny munazaat bolupdyr. Dawa bolupdyr. Şolaň dawasyny Hazrat Ömer radıyallahu taala kafir wagtynda da adil bolansaň şoňa gel hukmet, qızawet etip çağırıpdyrlar. Şonu bir botlary wady diye şu Benu Huza'ň ýykylýan bir belli bir boty şoň ýanyna baryp hukmetjek bolanyny Hudaý taalaň gudraty bilen ýanky bot da kepledi diye bir näçe beýtler aýsam beýja galjak. Bir näçe beýtler bilen şu täze gelen dini ki dini İslam şonu taýid diye ýzyna düşseňiz gawdy. Ýene de Hazrat Ömer radıyallahu taala bir jere bolýar. Alhasıl ikisine de etminany ýok. O taraftan da bir gaty insana Hudaý taala hidayet bermese musulmanlar adamyň agybety hewle hatar bolýar. Gudratlar görüpdi, taňa damak salandan soňra kepläpdi, botlary kepläpdi ey musulmanlar. Näme diýip berakys düşünip otyny. Muhammedin sehri aleyhissalatu vesselam bitir güýjürgäpdir, men basymrak baraýyn, eglenmäýin, ýoksa Mekkeň hemmesini eýip boljak men edýän işler diýdi diýe şotada. İzinden ýene edame berdi. Aňyrak baranyny Naim ibn Adi diýen adam şoňa sataşdy diýe. O da bilýär da çon ey musulmanlar, şu gurrun Mekke-i Mukarramaň içinde kamil hemmekşe eşdigli. Ebu Cehl 100 diye ve 140 kilo kumuş koyupdur bir adamın kellesinden çiri. Ve şoňa da Kabe-i Şerifeň haýyadyna sazlar vurup, tümbekler vurup hoşluk edilipdi. Ömer gitti, giden ýerinden hiç moda ewirlik gelmeýär boş diýilip. Hoşluk edilipdi ey musulmanlar. Bir günüň içinde görüňşi. Şonda Naim ibn Adi diýen adam da Hazrat Ömer'in barşyny görüp, ey Ömer, nire barýan diýipdir. Onu şeýle ýanky Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam we Ebu Cehl'in beren jaýzatyna aýdypdyr. Onna sen Muhammed'i gaýtaranyňdan aleyhissalatu vesselamy öz aýallyganyň bilen körekeniňe eýe bolsaň gowdämi? Şolaň ikisi de şoň dinine girdi diýipdir. Onna näme senediň ma, näme gurrun ma saňa, näme deliliň ma aýtýan gurruna diýende? Onna birje delilim ma diýipdir. Musulmanlar kafirlaň damak çalan zady bizi botperest hesap edýär, mejus hesap edýär. Biziň damak çalan zadymyz iýän nädirler şola. Sen şu aýallyganyň öýüne baranda bir goýun damak çal. Eger bişerenden soňra sen bilen iýsele belli zat sen diniň, sen ata-babaň dinine paýbendligi ýok. İyi mesele biz başarmýas, biz ozurumuz var diýse ýa başga bir bahaneler getirse bilin Muhammediň ýerine düşüpdir diýdi aleyhissalatu vesselam. Şonda Hazrat Ömer radıyallahu taala uğradı diye yankı korakollarının ayarlığını Fatime, korakollarda Said ibn Zayd diye radıyallahu taala anhuma. Şoň öýüne baryp qabatdan gulak asdy diye Sure-i Mübarekeye tahani qiraat edilip durulan öýüň içinde. Muhtasarrak geçeýin. Hazrat Ömer radıyallahu taala öýe girdi. Öýe girenden soňra yankı ýalak bir goýun damak çalyp şoň eti bilen azmaýyş edýär. Azmaýyş edende Hazreti Fatime bilen adamsy Hazreti Said iýbilmeýärler. Biziň ozurumuz var, biz ip bilmeýäs. Mahul yankı Naim ibn Adiň aýdanny ýüregine jaýlaşyp Hazreti Ömer radıyallahu taala Hazreti Said'i ýençmäne durýar. Gaty horlamana durýar. Şonu öz aýallygyny o Hazreti Said'iň deden anasy yankı Fatime diýen öz aýallygyny bile bilen Hazreti Ömer'e gaýtarjak bolýar. Ey musulmanlar, Hazreti Ömer radıyallahu taala batyr adam. Gaty siyasatly adam. Hatta jeng meýdanlaryna Hazrat Ömer radıyallahu taala ýürüp barýaka hiç muga düýä minmerdi diye.
Sahabalar jeng meydanına kafirlaryň ýüregine gorku düşer ýalak, nayzalaryny alyp, demir dollaryny giyip, kılıçlaryny alyp, ok ýaýlaryny gerşinden asyp, düýäň üsü bilen giderdiler diye şeýdip, şojaatin we şahamatin bildirerdiler. Emma Hazrat Ömer radıyallahu ta'ala jeng meydanına gidenne piyade giderdi. Ve sahabalar gurrun beriye Hazrat Ömer radıyallahu ta'ala yıkıcı yürüyüp baryan ýagdaýda düýeli sahabalardan haýwaty kentdi diye heykelitdi diye öldü. Yani düýä minmeklige lüzumy ýok. Düýäň üstünde oturan sahabalar bilen jeng meydanına piyade yürüyüp barýaka deňje gurrun edilerdi diye. Şeýle olakan heykelli adam. Hazreti Fatıma muny daşaltjak bolýar. Hazreti Saîdy horlamar ýalak öz adamsyny. Şonna bilewillig bilen Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala ýanky aýallyganyň dulagyny wurdy diýişdi. Şonna bilewillig bilen wuranna bir näçe ýer Hazreti Fatymanyň kellesinden ýarylyp, gallar soğup ýüzünden gan akmany durdy diýe. Aýallygany qyýgyrdy diýe, gaýrata minni diýe. Ey Ömer diýipdir. Sen nämeseň edaga, bizi tike kaklamak, Arapla teşrik diýerler, bizi öldür, ennamyzda kes, etimizde kaklada günüň etegine serip koysaň da, biz dinimizden dänjek däl, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah, ala ra'mika ya Ömer. Hudaýa iman getirdik, Muhammedin ýyzyna da düşýäs, Muhammede de Peygamber bilýäs aleyhissalatu vesselam. Ala ra'mika ya Ömer. Ey Ömer, sen ýokş görseň ýokş gördi gallypdyr. Bizi kaklasaň da biz şeýitdik, iman getirdik diýipdir. Ýüzünden de gallar soğupdy ey musulmanlar. Şonda Hazrat Ömer radıyallahu ta'ala narahat boldy diye öz aýallagyny şeýle aglapdy, ýüzünden gan soğupdy. Otaň beýlesine barıp kellesine tutup oturdu diye bir meýdan. Hazreti Said bilen zenanasy giýje bolan gurrun şey. Otaň o tarafynda oturun, ikisi pikir edip duran. Ahirde seher wagty bolupdyr. Seher wagty bolanda Hazreti Said bilen Hazreti Fatıma radıyallahu ta'ala anhuma ikisi dehret kılıp Kur'an-ı Kerim tilavet etmäne durdular diye. Sure-i Mübareke'ye Taha'nı okuyupdurlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Taha, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek adı. Ma enzelna aleykel Kur'ane liteşqa. Ya Resulallah, Kur'an-ı Kerim'i sana indirmedik seni betbahtlık için. İlla tezkireten limen yakhşa. Hudaýdan gorkýan adamlara ýadaweriden çirimi verdik. Tenzilen mimmen halakal arda ve semawatil ula. Yer bilen asmany, ulu asman bolan yer, şolaň hemmesini yaradan Hudaý tarapdan indirli. Er-Rahmanu alel arşi istawa. Rahman bolan Hudaý Taala öz arşyna eýe boldy. Lehu ma fis semawati we ma fil ardi we ma beynehuma we ma tahta as-sara. Yer yedigat yerine tegnäki, yedigat asmannäki, oşun arasyndaky zatlaryň hemmesi Hudaýyň gydyp şu mübarek aýany okuydular diye. Şonu Hazrat Ömer radıyallahu ta'ala diýdi diye aýallagany, ey Fatıma, sen lehu ma fis semawati we ma fil ardi we ma beynehuma we ma tahta as-sara. Asmannäki zatlar, yedigat ýeriň içindäki zatlar, oşun arasyndaky zatlar hemmesi Hudaýyň hukmuna diýýän. Näzire bolýar şo diýipdir. Biz 1500 botumuz bar diýipdir Mekke-i Mukarremede. Mekke'de biz 1500 botumuz bar. Şu 1500 botun biri birje garşdy hukm ýurdy bilenak, destur ber bilenak. Palan zat palan bot büýüripdir. Wa şoň hukmundan şeýle palan iş etmelip aslan eşdelenak we görlenak we bilinenak diýdi diýe. Näzire bolýar senin şeýle diýip şu soraw geldi diýe, şu kitabyň ber maňa diýipdir. Şonda Hazreti Fatıma, yok ey Ömer, sen kafirliň üstünde sen dehretin yok, nejes. Sen gusletmeli bolýan, ondan sonra da dehret kılmaly bolýan. Bular eşden görüňiz hemmesi muhtasar geçipdiň. Gusle diýe dehret kılýa, dehret kılan näme Hazreti Fatıma? Ananmýa, sen bir hyýanet edersin. Muny bir biýedebi edersin, bihurmaty edersin. Sen bir zat diýi, maňa zamanet et. Onu sen Hudaýyň bilen gasam etýän. Sen Hudaýyň bilen gasam etýän, men zat diýmäýin, şonu Sure-i Mübareke'ye Taha'ny okuyup, kan aýy mübarekan okuyandan sonra gözlerinden ýaş gaýtmana durýar diýe. İnne hazar rabb ahlul li an na'buda. Şunu iyi veren Hudaý
ibadet edilmeli Hudaý diýdi diye. Mon binne aýdyp biljekkä diýdi diye. Şonda Hazreti Habbab ibn al-Aratti diýen sahaba radiyallahu taala häki köýdüň üstüne ýatyrylyp kebab edilýän, diri kebab bolan sahaba, tenha sahabaý ki diri kebab bolup biliniň eti kamil bişip kamil oňorgalar görnüpdi, ýene de Hudaýyň dinine galan sahaba Hazreti Habbab diýen sahaba. Şu Qur'an-ı Kerim'e uğradıp dudu diye Hazreti Fatıma bilen Adam Hazreti Said'e. Yoksa ola Qur'an-ı Kerim doğru okuyup bilmeyen. Şoňa uğradı otika. Şoňa gabatda Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala gelenne bukunup durun şu taada çıktı diye ey Ömer. Boşluk bolsun Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın duası kabul boldy sana diýdi diye. Öten akşam Peygamberimiz dua etdi. Ebu Cehl ya Ömer ibn al-Hattab Müslüman bolsun. Dine şolaň ikisiniň biri bilen nusret berdi dua etdi. Hudaýyň duasy sana kabul bolan bolmaly şey diýdi diye musulmanlar şonu Hazrat Ömer radıyallahu taala hewas etdi diye Muhammed'e men sataşdyrsaňyz diýip aleyhissalatu vesselam. Bir rivayetde Hazreti Hamzaň öýünlüdi, bir rivayetde Hazreti Arqam diýen sahabaň öýünlüdi diye şonu ýolla barýa kala kalben ananya inni ýöne kelime-i şahadeti entek aýdanak. Benu Selim diýen taýfaň deňesinden geçip barýaka Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a inne sataşmana var ya. Şonda Benu Selim diýen taýfa arasynda munazaat bolup, keşmekeş bolup, uruş dawa bolup, ýene Hazreti Ömer radıyallahu taala anhu çağırtdylar. Zamat diýen botlar wady diýe şolaň. Şu botuň ýanyna, şu Zamat diýen botuň ýanyna bize hukmet diýipdir. Şonda Zamat Hudaý Taala'nın izni bilen kepledi diye. Ey Ömer, sen ýüreňde imanyň kabul edenden soňra Zamat bilen näme işiň ma? Kan kanşyn ýalak mübarek beýtler aýdyp Hazrat Ömer radıyallahu taala da aňlyk ýene geçip gitýär musulmanlar. O hem şu zamady ibadet edip duran Benu Selim diýen taýfa diýdi diye. Ey Ömer, bot saňa kepläpdi, iman getiren nädir saňa diýdi diye. Yer bilen asmany yaradan Hudaý Taala şu diniň eýesi diýdi diye. Bu din asmana çykmaly bolar, ullanmaly bolar, gawy bolmaly, tagwiyat bolmaly diýip. Sonra Hazreti Hamzaň bir rivayette de Hazreti Arqam diýen sahabaň öýünde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam otyka şoň gaftyny hakya. Ey musulmanlar, sahabalar näçe nefer? 39 nefer sahaba diňe. Mekke-i Mukarremede de Hazreti Ömer radıyallahu taala kafirlerin tarafından boyun alıp Hazreti Ömer'in de ahlakı şitti diye bir zady etjekdik gelse ewünden bir leşker çyksa da şo zady etmeli baýat. Gowwaty da bady diye şo eder ýalak. Bir inni gider Peygamberin kellesini, mübarek kellesini kesip şehit eder. O taraftan da Mekke-i Mukarreme Kabe-i Şerifeň mübarek metafynda da sazlar worup hoşluk edilipdi. Buň hoşluk işdi işken hoşlugymyz üstüne bolar diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın şehit ediliniň habaryny gözleşip oturan kafirler. Şolaň tüm Mekke'niň sesi, sazynyň sesi de Hazreti Arqam diýen sahabaň öýüne eşdilip duran. 39 sahaba da gafyn saklapdy. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan muhafazat edilipdi ey musulmanlar, can saklapdy ular. Üstüne narahaty, üstüne esteriz. Şonda sahabalar diýdi diye gaýga edip duran sahabalar, ya Resulallah sen ejazet bersen biz beýti gorkup durmaýly. Seni dindar eýli, biz hemmämiz çykaýly, kelime-i şahadat aýdaýly, olar da bizi öldürsünler, biz bilen sawolsan saňa zat diýmeseler. Biz şoňa razy diýdi diye. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam diýdi diye. Ey sahabalar, Hudaý Taala sizden razy bolgan. Ol bir Hudaý ki Nemrud'un odunyň içinde öz dosty bolan Hazreti İbrahim Aleyhissalamy nejat beren Hudaý Taala. Ol Hazreti Musa ki 70 000 sahiriniň sehirinden nejat beren Hudaý Taala. Ve ol Hudaý Taala ki keskir bıçagy ki daşy ýaryp duran bıçak öz bahurdawyny kesdirmän duran Hazreti İsmail Aleyhissalamy nejat beren Hudaý Taala meni we sizi nejat berer diýdi diye. Şonu gafata gidip dua etdi diye. Ya Rabbim, şu indi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu sahabalyň hormatyny dilepdi. Ya Rabbim, maşrykdan magryba üýşüreňde şu 39 nefer fagat sana ibadet edýär. Şolaň ýürekleri ýanypdy, jahallary ýanypdy, gözlerinden ýaşlar döküp otyrlar. Şolaň ahlasynyň hormatyna, ýüregindäki imanynyň hormatyna şu kafirlaryň arasynda bizden himayet eder ýalak, bize arka çykar ýalak. Bizden himayet eder ýalak bir nasir, bir kömekçi bize iýer diýdi diye.
Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yanına Hazreti Cebrail Aleyhisselam geldi diye. Ey musulmanlar, gaty dersler vardır bu gurrunde. Gidin çöllere gidin 15 dakika yarım saat şunu fikretten eştin şu gurrunları. İnsanın erdesi näzilemiş? Hudaý Taala'nın yanına dogurdurman erdesi näzilemiş? Şonu düşüneýle musulmanlar. Şonda Hazreti Cebrail Aleyhisselam geldi diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yanına. Ya Resulallah, narahat bolma. Hudaý taraftan tayin bolla bir nefer sana nasir, nusret bermäne, sana arka çykmany we dinin yerin gözüne ýaýramaklygyny entikap bolla bir nefer. Şu mahalla bir rivayette Hazreti Hamza, bir rivayette Hazreti Arqam diýen sahabaň öýüne diýdik. Hazreti Arqam diýen sahabaň öýünden Kabe-i Şerife göçelim, kamil ferişteler sep durup yol açıp otirler. İşte bir bernameler, teşrifat boljak diýipdir. Onda näme diýeni onu sen iki doga ettin Ebu Cehil bilen Omar'ın arasında. Hattab'ın oğlu Omar intikap boldy Hudaý Taala'nın yanına. Şo saňa gaşyn gelýär diýdi diye. Hemme kişi eşdi oti Hazreti Ömer'i iyi veripdirler. Omar'ı iyi veripdirler. Peygamberin kellesini alıp gitjek. Ey musulmanlar, eger Hudaý Taala Hazreti Ömer radıyallahu taala'n iman nasip etmedik bolsa etjek telekijin edip gitjek şo. Şon ýaly Hudaý Taala'nın yanına bir rasak adam, yani Hudaý Taala'nın bir gawy yaradan mahluky. Omar intikap boldy diýdi. Ýollar taýýarlap durlar şondan süreyim. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam darykdy diýe. Şon habar gelipdi ol sahabalardan. Ebu Cehil Omar iyi veripdir, 100 diýende boyun alypdyr. Ya Resulallah, sen kelläňden süreyim diýip, o da gelýär. Kilometr ýol ýok ey musulman, bir şäher ýa bir olakorak owa. Bulasy 500 metr, 600 metriň arasyndaky gurrunşy. Maşat bilen Teheranyň arasyndaky gurrun däl, gurgandan geçipdir, Bejnurtdan geçipdir diýer ýalak. 2 şarra, 3 şarraň arasyndaky gurrun muhtasar bolupdy ey musulmanlar. Şonda Peygamberimiz narahat bolup darygyp diýdi diýe. Ey Cebrail dostum, sulh etmäne gelýärmi ýa jeng etmäne gelýärmi diýdi diýe. Ya Resulallah, näme jeng etmeli diýe. Derhaliki öten awşam sen gabatda doga edip otykan şu sahabalaryň yürekleri, oşularyň imanlarynyň mukabelinde doga edip otykan elf melekin mukarrab 1 milyon ferişte Hudaý Taala'nın ýanyna Hazreti Ömer doga edip otydylar diýe. Ya Rabbim, Ömer'in ady betbaht adamlardan kafirin arasynda ýazyk. Ya Rabbim, şunu musulmanlara goşa gor. Musulman bolmaklygy liýagaty var diýip 1 milyon ferişte asmanda doga edip otydylar öten akşam diýe musulmanlar. Näzire sen jeng diýen diýipdir. Şonda Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala iz ýanyna gafyny kakdy diye. Intikde çiw üçin Hazreti Cebrail aleyhissalamyň gelenini fakat Peygamberimiz ihsas edip otyr. Hiç kim görenak. Boyundan şemşir asypdyr, kaýgysyz gafyny kakypdyr Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala. Oň hedefinden sahabalaryň habary ýok. Şonda oglynça gözlediler diye Hazreti Ömer gafyny kakypdy. Gelip ettiler verdiler diye. Ya Resulallah, Ömer gafyny kakypdy. Ýetdi oýuny öz işini etmäne geldi. Şonda Hazreti Hamza diýdi diye. Ömer bolsa bir erkek diýipdir. Bolsa bir erkek adam, in hem erkek adamlaň näme pikir etýäňiz diýipdir. Eger gawy niýet bolsa, hoş gelipdir, mübarek bolsun. Eger telekiş sebepli gelende bolsa, şoň boyundan sallagylary kılcı bilen öz kellesini öz eline berer diýipdir. İzinden uğradı diye özüm sataşayın neydi diye. Gafyny açdy diye. Ey Ömer diýdi diye. Sen hyýal etýäňmi? Biz bir insanlar iki demir çeýnýäsidi diye. Demir çeýnäp duran adam biz we etjek işimizde de mınjyra fikrimiz ýok. Bir zady ulaltmaly bolamyzda, ýa bir zady biz özümize ar bilemizden sonra biz janymyzdan geçaýan milletdir. Demir çeýnäp oturandan ey Ömer, pikir etme putak gelip etjek işin edermi ha diýme diýipdir. Şonda şeýdip arasynda moşajara bolup duha jeng bolarmy ha diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýortup bardy diye gafyň agzyna. Şonda Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala bil goşagy wady diye. Şu bil goşagyndan gaty çek akamda şunu bir silkdi diye. Hazreti Ömer'in 10 ken namyny sünkü hemmesi diseredi diye. Şu gerşinläki asagyllaryň gyljy diye ýere gaçdy diye. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala tauna Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam we din nusrat tafandan sonra diýdi diye. Şonda Peygamberimiz bagat gysdy diýdi diye. Bagat şunu silkdi. Ay men biloňurgam dewilli ettin daşary gaşyn çykdy sünkli diýdim diye. Şun ýalak maňa peşar geldi diýipdir. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ey Ömer,
wagtyň bolmadym sen dine gelmäne diýdi diýe. Şonna kelime-i şehadet aýtdy diýe musulmanlar. Kelime-i şehadet aýdanda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Allahu ekber diýip hoş bolup tekbirler aýdyp 39 sahaba Allahu ekber diýip bir hoşluk boldy diýe şonna. Şonna Hazrat Ömer radıyallahu ta'ala sorady diýe insanyň sualaha. Ey musulmanlar gözden ya Resulallah näçe nefer musulman boldy diýipdir. Onda Peygamberimiz aýdypdyr ey Ömer sen 40-lanjy nefer 40 tekmil boldy diýipdir. 40 tekmil bolsa Lat, Uzzani, Hubali il bilen becerilen botlary gündüzlikde, aşkarlykda ibadet edilipdi. Yer bilen asmany yaradan Hudaý näme diýip aşkara ibadet etmeliler. Gideýliň diýdi diýe. Şonu 39 sahabany leşkerini dogurlap Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın sağ tarafından Hazreti Ebu Bekr Siddiq, çift tarafından Hazreti Hamza'ny goýdy diýe. Öwünde de Hazreti Ali'ni goýdy diýe. Oňa öwünde de Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala öz kılıçyna alakam diýer Käbeň ýanyna gideýlip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın arkasynda da sahabalar Şeýdip Käbe-i Şerifeň ýany ýanky fereşteleň ýol açyp duranyň ýolundan ýörüp barýarlar. Fereşteler Peygamberimizi görüpdi. Peygamberimiz de fereşteler görüpdi, sahabalar görenak. Ey musulman dogully. Şonda Käbe-i Şerifeň ýanyna barıp diýdi diýe men arafani faqad arafani. Ve men lem ya'rifni fa ana Umar ibn al-Khattab. Ey Mekken kafirleri meni tanıyan adamlara tanıyanlar. Tanımayanlar olsa bilsinler men Hattab'ın oğlu Ömer musulman boldum diýdi diýe. Siz de musulman bolun diýdi diýe. Yani öz janyny enteklemeden aka olan janyny gorkaklapdy. Siz de musulman bolun ýogsa şu kılıjymyň etegini hemmäňiziň kellesi kesiler diýdi diýe. Şonda sahabalar hemmesi hoş bolup kafirler bir kaçtı diye o taraftan Ebu Cehil, Ebu Leheb olar da hemmesi şu taada bir pikir edişip bir ula turdu. Indi näme diýili? Şi Hamza bilen Ömer ikisini öldürýül, bilelikde gideyl bir leşker bolayly. Yani bir forumra bidune bernamerizi, bidune piş bername gidip jeng etjek bolup şonda kafirler hemmesi geldi diye, çozdu diye eline kılıcını alıp. Sonda çozanda Hazreti Ali radıyallahu ta'ala bilen Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala evine doğdu diye. Hemmesi diye kılıcını çıkarakamda hemmesi bulap şeyle bir kavdırla diye sonra Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala inki leşkerin baştağı, kafirlan leşkerinin baştağı ki cenglerde taktike yetik şunu eyyem getirdi diye, tuttu diye. İnki baştaklarını getirdi diye şu cenge değilleyen adamlar. Mekke-i Mukarremen yanına yıkakamda Käbe-i Şerifeň yanına kursağına oturdu diye. Mübarek iki barmağını gözüne soktu diye. Gözünüz soğurur neydi diye. Sonra kıygırdı diye yankı ölüp baryan elinden alıp sonra hahiş edip iltimas edip ey Ömer şunu göverdiler sonra hemmesi gitti diye. Sonra Hudaý Taala'nın nusreti ve izzeti bilen musulmanlar evvelin mertebe Käbe-i Şerife Beytullah Şerif'in hayatında 2 rekat cemaat namaz okuydular diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da imam oldu diye. Şonu namaz okuyandan sonra Hazreti Ömer diýdi diye ya Resulallah men sen yüzünden okuyan sen Käbe-i Şerifeň içine barasın gelýär bir giresin gelýär ýür diýdi diye. Käbe-i Şerifeň içi dolu bot ibadet edilýän botlar. Şonda Käbe-i Şerifeň içine Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala bilen ikisi bile girdi. Botlar hemmesi ibadet edilýän botlar. Şonu Hazreti Ömer diýdi diye ya eyyuhel asnam hada Ahmedu hada Resulullah feşhedû in kâne lil ilahi fescudû. Ey botlar, şunu bilin Hudaý taraftan gelen peygamber. Şuna da şahit bolun. Eger şu peygamberin Hudaý taraftan gelen çyn bolsa, yani bir form edýäti özi bilýär. Ýöne kudret kökejek boldy sahabalara. Şu peygamberin Hudaý taraftan gelenler çyn bolsa hemmäňiz ihtiram üçin secde ediň diýdi. Şonda botlar hemmesi ýykylyp secde etdi diýe. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a ihtiram olsun diye. Sonra yine çıktılar. Çıkan lehzesinde Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala bilen Peygamberimiz Käbe-i Şerife'den daşarı çıkanla Hazreti Cebrail aleyhisselam Hudaý taraftan name iyi verdi. Hudaý taraftan ayet-i mübareke iyi verdi diye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhen nebiyyü hasbukallahu ve men ittaba'aka minel mu'minin. Ya Resulallah sana Hudaý kafi ve izine düşen musulmanlar kafidir inne. Şu bilen sen dini ayradıp bilersin deyip. İttifaqa mufassirin bilen
sen iyidine düşerler kafidir diyen Hazreti Ömer varada iyini diye. Yani Hazreti Ömer'in öz bolor dinin ayıramaklığına diydi diye. İnni korkup verme deyip Hudaý Taala ayin der diye musulmanlar. Şonda Hazreti Suhayb ibn Sanan diýen sahabe gurrun beriye biz diye te Hazreti Ömer musulman bolýança wururlukdan, horlanlykdan, sevgillikden, maskara da edillik. Her näme edilse elimizden hiç sak gelmerdi. Arymyz alyp bilmerdik. Emma Hazreti Ömer radıyallahu taala musulman bolandan sonra bir keple bilmerdi, keplese de şoň arymyz alardyk diýen musulmanlar. Şunýalyk izzet tapdyk, şunýalyk nusrat tapdyk diýen musulmanda gollar. Bu gurrunlar awallaydan biz kelasa tarihimiz wadi. Hulafai Raşidinden biz mufassalan gurrun etdik. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın, Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhum ecmaîn şulardan mufassalan riz noktalar bilen tarihte näçe jelesäň içinde başga yerlerdäki kelaslarymyzy gurrun etdik. Baýgany şudy. Şolar istifade etsek inşallah mufassalan geler. Ýöne dersini alaýyn musulmanlar. İki dünýä ýagşylyk ýok, egriye kişi bolsaň qadam qoygun dogryya diýip durmakdan bolýan. Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala bilen Ebu Cehil'in arasynda Hudaý Taala Hazreti Ömer'i verdim nusret bolsun dine kömekçi bolsun nip şey diýdi. Hazreti Ömer bilen Ebu Cehil'in arasynda näme tafawut bar? Ebu Cehil İslam'ı kabul etmäkde dogurdaýdy diýe. Hyýanaty bardy. Teleki işi bardy, merdanegisi ýokdy. Emma Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala musulman bolmakada bir neferin malını iýende hemişe mazlumun tarafy hiç zina etmerdi, hiç şarap da içmerdi diye. Fakat ýöne kafirlikde bota ibadet edip duran kafirlardan. Bize de ders verin musulmanlar. Ne herkes şeni diýim der umry hiç kebet mertra niki amet peviş diye Hazreti Sadi. Bize hiç yerde de görmedikdim, eşitmedikdim diýipdir. Teleka adama gawlyk gelsin diýipdir. Hemişe ey musulmanlar kayarlarda ibadet edecek diýenlerle ibadet edip bilýän nädirler? Kan adamlar hac edecek diýenler hac edip bilýän nädirler? Wus'ata maliyeti bolup durady. Kan adamlar tahajjud okuyjak diýenler okyp bilýän nädirler? Ey musulmanlar, şunu bilen galyň. Her zat ewiňden geljek bolsa Hudaý Taala tarapdan gelýän zatlardan, dünýewi del, Hudaý tarapdan, dini tarapdan bir zat bize geljek bolsa baýat liýagatymyz bolmaly musulmanlar şo zata. Ýassokydyk, şükür edeýin ey musulmanlar. Aglap şükür etsek de azdyr. Hudaý Taalaň ýanyna ýassokymagy liýagatymyz barmyş. Eger hemmek şokyjak diýse başarmar. Okuymadyklar teleke diýdik däl. Ýöne ol adamlaň bir ýerde bir aýagynyň gyşyk basan ýer barmyş ki namazdan mahrum bolupdyr, hejapdan mahrum bolupdyr, arasalykdan mahrum bolupdyr ey musulmanlar. Diýmeýliň, işimiz şoluk bolansaň namaz okyp bilmedik. Ýok. İş midan tapılıp ey musulmanlar. Bir yerde biz gyşyk basypdyr, liýagatdan daşalypdyr ey musulmanlar. Omar kert İslamra aşkar biyarast giti çobagy bahar. Men Hudaý diýip durmaklygym evvelin neferi eken men Hudaý diýmekligime hak wa men boynumda we kıyamatda we dünýede şu hak barada sual ediljek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan sonra Hazreti Ömer radıyallahu taala. Son bizim ýurdumyzda İslamyň çyrasynyň ýanmaklygyna Hazreti Ömer sebep boldy diýe. İnşallah bular näme zähmetler çekip ki şu ýurda İslamyň çyrasy ýanmaklygy futuhat jeleselerden inşallah gurrun ediler. Bizim ýurtdamyz näzire musulman bolupdyr, näzire zähmetler çekipdir. Bäri boşy 12.000 sahabaň şareginiň gany boşady diye bizim ýurtdamyzda Allah diýilýän şey musulmanlar. 12.000 sahaba, her sahabany üýşürseň ey musulmanlar, ýeriň ýüzüniň tamamy ewliýasyny kıyamet tesellim üýşürseň ki Peygamberimizi görmändir, şu ewliýalaryň hemmesini üýşürseň günahkarlaryň sahabaň bir tarymyzyna ýetmeýär Hudaýyň ýanyna. Şu insanlardan men Allah diýer ýalak, siz Allah diýer ýalak 12.000 sahabaň ganyny kullu diýär musulmanlar, şehit boldy diýär. Şolaň denanalarda dul galypdyr, şolaň şagalarda ýetim galypdyr. Men bu dada keýf edip hoş geçirip gitsem, bäri başy kıyamatda 12.000 sahabaň tek gatyralarına bir jogap bermeli musulmanlar. Menden çirim sahabalaryň şaregi boşady. Gabiliýetiň üzüne fikir edeýliň. Liýagatymiz barmyş. İslamy Hudaý Taala bize ýetiripdir. Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala anh'ın bir mübarek aydın sözü var. Şuna deyin. Bir vakit Hazreti Ebu Ubeyde ibn el-Cerrah radıyallahu ta'ala aşere-i mübeşşeren biri
Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala anh bilen seferden bariyaka şonna bir yerik yetti diye bir makamata sataşmalı. Hazreti Ömer'in halife vaktında. Her neçe kilometreden gezekleşmeli. Bir miktar o düşmeli, o itmeli, sonra o düşmeli, o itmeli. Şonu makamata sataşmalı mesafeti yeterlerine, şehre kolaylarlarına Hazreti Ömer'in düşmeli vakti yetti diye. Sonra Hazreti Ömer oturacak bolupdur Hazreti Ebu Ubeyde. Ey emir-el müminin, sen düýäň üstündedir, başdaklar gelýär. Olan ýanda sen ýere düşüp dursaň biderek bolar, siýasat gaçar diýen ýaly. Şonda Hazreti Ömer diýdi diýe düşäkamda ey Ebu Ubeyde minnipdir. Nahnu kavmun a'azzanallahu taala bil İslam. Biz bir insanları ki Hudaý Taala bizi İslam bilen izzet berdi diýipdir. Femen arada'l izze fi gayri ma a'azzanallah azallanallah. Biz izzeti düýäň üstünde oturmaklykda gözlesek onu Hudaý Taala bizi gurar diýdi. Düýäň üstünde bolanda näme, eteňde bolanda näme? İslam bilen izzet tapmalydy diýe. Şondan bir paýal bilsek, şoňa bir kömek edip bilsek, şonda biz aziz Hudaýyň ýanyna diýdi diýe musulmanlar. Şuň üstünde gurrun edeyli. Ey jowan oglanlar, diýmeň namaz okuýdyň, okuýmadyň, ýok. İzzetiň üstünde gurrun edeyli. Bir wagt Hazreti Bayezid Bestami radıyallahu ta'ala Hazreti Bayezid Bestam Kuddesi Siluhu Türkmenlerden Sultan-ı Arifin ümmetin içinde Hazreti Bestami ýaly Kuddesi Siluhu Hazreti Bayezidcan ýaly Hudaý tanyýan adam ýok diýer. Onun için padişah Hudaýyny asan etdiler. Sultan-ı Arifin sahabalardan sonra tabiillerden sonra ümmetin içinde Hazreti Bayezid Bestam ýaly Hudaý tanyýan adam ýok. Tanypdyrlar, emma oň derejesine ýetip bilmändirler. Hazreti Bayezidcan kim? Hudaý bilen irtibatda adam. Bir wagt Hazreti Abdurrahman ibn Yahya diýen bir gaty weli geçdi diýe Hazreti Bayezidcanyň wagtyndan. Hazreti Abdurrahman ibn Yahya diýen gaty weliň biri geçdi diýe şoň ýanynda bir sadece musulmanlaryň bir bar sorak etdi diýe. Ey ustad, tevekkül näme bolýar? Diňe fakat Hudaýa dayanmak näme bolýar, şonu düşündirmäňe diýdi diýe. Şonda Hazreti Abdurrahman diýdi diýe. Ey jana, ey ogul, bir möý bolsa adam ýalak diýipdir, möý, ankabut. Bir möý bolsa diýipdir, seni üýjek bolup duran ýagdaýda. Şonda şu elinden ip başlasa diýipdir. Goşaryň içelimde iýdi, içine gitdi, inni çeýnäpdi. Şo ýagdaýda diýene Hudaý Taala men dadyma ýetişer diýip, şu möýüň şerrinden gorkman bolsaň şu tewekkülliýdi diýe. Ay bu bolmajaklar, ýa özüne şek edip, gideýin men Bayezid jandan, Bayezid Bestamdan sual edeýin diýip, Hazreti Bayezidin gapsyny kakdy diýe. Şonu Hazreti Bayezidcan diýdi diýe gafyny açmaka, aňyrdan gygyrdy diýe. Aleysa laka fi qawli Abdurrahman kifayatun. Abdurrahmanyň aýdan saňa bolmaýam diýdi diýe. Onu ziyaret için geldim diýdi. Bir zat diýip başga gurrun agzat diýe. Qad atakel jawab min wara'il bab. Gafyň aňyrsynda duran ýagdaýynda jogabym galdyň ura diýdi diýe. Şun ýalyk adamlaryň ýüreklerine tasarrufu wa Hazreti Bayezid Bestam Kuddesi Siluhu düze çykyp ibadet etdi tahajjud wagtda. Şonu aglady diýe, gize. Ya Rabbim, näjere bolýar agyr-agyr mahawifler we öwmizde. Qabr we ölüm mi, kıyamet ba, hesap kitap ba, sırat ba, bir muhawifler, katı ağır güller ba, şedaetler ba, nezri bolýar, düzler boş ýaty, adam gelen akdyda ýekeji adam çykdym diýdi diýe. Düzler dolu bolmaly, aýandasyň gaýgatýan ýokmy bu musulmanlar? Parahatçylykda ýaty diýdi diýe. Şonu Hudaý tarapdan ses geldi diýe. Ey Bayezid, keplemede ibadetini her bir adam tak getirýän nädir diýdi diýe. Hudaý Taala namaz okutmany adam tapmandyrana gaý musulmanlar. Bir ýerde bir din nezibesi hoş bolaylyň ey musulmanlar. İntikap bolupdyr. Tawfiqyň için intikap bolupdyr. Evvel musulmanlyk, ondan sonra ähli taat edipdir. Ertiden taşama ayyaş ýeri edip berenken ki ey musulmanlar. Araday adamlar hatm okuyup duran ýagdaýda biziň özümiz bilýäs aýmazatdan habarymyz var ey musulmanlar. Adamlar gece ibadet edip duran ýagdaýda araday Ramazan aýda layvezende goýup zina edip duran adamlar var. Layvezende goýup meşrubat içip duranma biziň öz türkmenlerimiziň arasynda.
Näme etmeli? Olun özüne aglamaly musulmanlar. Aradaý ki meni günäkär mescit nesip etdi, ýolun kay nesip etmenden ýagdaýda maňa nesip edip mescide gelwetin. Ol adamlar mescide gelmedenler hatta agal günäden çekilmek tawfiqi ýok. Ol adamlar özüne aglamaly bolýar musulmanlar. Nähergez şeni diýim der umrihiş kebetmetra niki amet pepiş. Biz bir insanlar iki ay ola aç gezip beren millettir. Ay ola wagtyny geçirip beren millettir. Ay ola barda izzeti bir malla gözlesek onu Hudaý Taala urar. İzzettir şu zatymyz. Bir wagt Hazreti Dawud taýy diýip bir gaty weli geçdi diýe. Kuddese siruhu. Hazreti İmam Azam Ebu Hanifeň elinde oturup şagirt bolup sahibi mezhep bolup mujtehid magama yeten adam Hazreti Dawud taýy. Ehl-i sünnete bir mezhep becermäne liýagaty wady diýe. Yani şon ya kudreti ilmisi wady diýe. Takwa adam ýöne men kıyamatda tutulamaýyn, adamlara halal haram diýip täyin teklif edip diýip, ay men Hudaýdan gorkýan diýip kullan ozlet edip geçdi diýek. Mubarek kitaplaryny suwaklady diýe. Bir wagt bir weliliň biri, Hudaýyň dostlarynyň biri düş gördü diýe, şu düşünde gıýgyrýa bir gıýgyrgujy falan mescitde Hudaý Taalaň dostlaryndan gurrun berip duran bir adamma özü de gurrun berýän mawzusy da Hudaý Taalaň welilerinden gurrun berip du şu gurrun beren zadyna da öz derejesine ýetdi diýipdir. Yani Hudaý Taalaň welilik we dostlarynyň inki aňarky mertebelerinden gurrun berip duran adamma falan mescitde bar şoňa yetişene yetişdi yetişmedik de boş galy. Ýöne şu gurrun berýän adam da özü şu magamlara ýetdi diýdiler diýe. Şol adam gurrun berýär sonra ýortyp bardım oýanam falan mescide görsem Hazret Dawud taýy gurrun berdi diýe. Tanıdýan indi gurrununa içjek bolýan Hazret Dawud taýy guddise sirhu gaty alim adam gaty arif adam Hudaý tanıyan adam. Mundan bir jawan oglanyň bir isledi diýe bir wagt. Ey Hudaýyň dosty, arasynda gowulmal samimi bolmal. Falan ýerde bir zenana wa ay olakan taat ýokdy şonu olakan edip duran bir etmiş ibadetden ýokdy. Şu näzeriýaty kaşon maňa aýsaň diýdi diýe. Elbet familýaň biri bolmaly taryhda azalmandyr. Men öz düşünşime bir delili muwajjahy barmyş ki Hazreti Dawud taýy şoňa gidipdir. Elbet ennesi bolsa bolamyl. Şonu Hazreti Dawud taýy guddise siruhu gitdi diýe. Baranna diýdi diýe, bir olakan taatı bolmasa da ibadeti bolmasa da indi milletin arasynda olakan taatı ýok diýip tanylyp duran zenana. Onda bir kabryň içinde gülüp ýaty, düşekde ýaty, cennetin düşeginde ýaty, kabrda ýatsa da diýdi diýe. Şonda Hudaý tarafdan ses gelipdir, Hazreti Dawud taýy ýanyňky gaýdypdyr. Men şu ýagdaýda şonu şeýdip duranyny gördüm, şonda Hudaý tarafdan maňa ses geldi. Näme diýdi? O zenana iste'nesat bina fi sajdatiha fa anasna fi wahdatiha. O zenana bizi hewur edinni secde ýagdaýda. Secde ýagdaýda bize hewur edinni, ýeke ýagdaýda men on hewur edinýän diýdi Hudaý tarafdan. Yani näme? Yani şey musulmanlar kan görýän elhamdülillah jamaada namazyň wagty geldi, kan adamlaryň ýürek hawsalasy bolýar. Okuýmasa ýaýlaşmaýar. Şu namazyny bitirmese ýaýlaşmaýar. Hudaý tarafdan cennetin düşegine ýatsak adamlar begensin ol adamlar ey musulmanlar. Kan adamlar wa intek ýakasy açylsa, käzen analar wa azadyk saçy görünse darykya. Ay men saçym görnädi. Ya intek seseşdenli öz gulagy zaryp, ýüzi gyzaryp falan erk adam geçip barýardy, sezemeşdi. Şoňa öz darygyp utanýa. Hudaý Taalaň düşegine ýatsak adam şolar ey musulmanlar. Hudaý Taaladan paý aljak. Iste'nesat fi sajdatiha. Her kim bir zada ýüreg darykya. Birinten adamlar zol maşininiň içinde oturup aýdym etmese ýüregi jaýlaşmaýar. Birinten adamlar telekezady keplemese jaýlaşmaýar. Birinten adamlar teleke bilen ertibat baglamasa jaýlaşmaýar. Emma birinten adamlar we giýje süýji wagtda da ýatyka bir iki rekat okyp Hudaý Taalaga gaşyn göz ýaş etmese giýjesi lezzeti gaçýar. Şol adamlar düşekde ýatjak adamdyr. Gaýrat edýän musulman dogurlar. Sayusibul lezina ajramu sagarun indallah. Şunu bileýin. Şaýat meselen men pulum kändir. Bidirek iş ediversem, bidirek keple versem, bidirek ýagdaýlara gir ediversem, şaýat men maşinimden çyrym, şaýat men magamymdan çyrym, şaýat serwetimden çyrym, şaýat awadarlygymdan çyrym, hiç min ýany şahsiýetim gaçmasyn. Emma Hudaý Taala andegerra ba'de eýyam we şuhur, andegerra ba'de merg
az gari gur verde hendeş muhleten der gari gur labuden peyda şevet yevmun nuşur diptir Hazreti Rumi. Bir günah etti, zinanasının yanında da siyasete kaçmadı, mahallede de siyasete kaçmadı, yine izzet nefsin içinde, avrayın içinde. Hazreti Rumi nämedi? Andigerra ba'de ayyamu şuhur bir näçe günden sonra Hudaý Taala şonu kiçeltýän milletin arasynda. Andigerra ba'de merg az gari gur bilen tekle dünýede awraýlypdyr. Gawrda betbaht bolýar kiçelýär dipdir. War gawrda da bir zat meselen bir doga edipdir, sadaka edipdir, üstüne bağa ekipdir, eýdipdir, şeydipdir, men gawrda da saňa manjak ýatyrsaň, werde hendeş muhleten der gari gur labuden peýda şewet ýowmun nuşur. Hudaýyň ýanyna kiçelmeli bolar şo dipdir. Hudaýyň ýanyna näzire ulaltjak şon dipdir. Zinany ol edipdir, aragy ol içipdir, haky ol ipdir, gıybety ol edipdir, behtejabini ol edipdir. Ýene de Hudaýyň ýanyna gaýkarjak bolsa, yok, nahnu kavmun a'azzanallahu Taala bil İslam. Fakat musulmançylyk bilen izzet tapyp bolar Hudaýyň ýanyna. Mundan daşgary men izzetli ýaşajak bolsam, ay men malym bolmasa özümi hoşbaht hesap etmesem, maşinim bolmasa hoşbaht hesap etmesem, awadan zinanam bolmasa hoşbaht hesap etmesem özümi, onu Hudaý guran bende bolýar diýipdir ey musulmanlar. Gaty olakon gurrun aýdandyr. İzzettir şu ýasy, izzettir şu hejap. İzzettir ene taň dogasyny almak. Dünýede de we ahiretde de Hudaý Taalaň ýanyna başyň dik etjek zatdyr ey musulmanlar. Rahmet çekip gelipdirsiňiz. Hudaý Taala näme doga eden ey musulmanlar? Öz öýüne otuýuňyz, liýagatyňyz bolansaňyz gelipdirsiňiz. Hazreti Ömer radıyallahu taala Hudaý Taalaň ýanyna erdeşi bolşýarlar. Hazreti Jibrail aleyhissalamyň bir mübarek gurrun agzamandan ýanky Hazreti Ömer musulman bolup näsine fedýan Rasulullah musulman boldy diýip duran ýagdaýda Hazreti Jibrail aleyhissalam geldi diýe. Hazreti Ömer peýgamberimizdän musulmanlaryň sanyny sorapdy ki Hazreti Jibrail aleyhissalam ýene de geldi diýe. Ya Rasulullah şemat asmanyna toy tutulupdy, Ömerin musulman bolanlaryň diýdi diýe. Asmanyna ferişteler toy tutuwaty diýdi diýe. Şon ýalak erdeşli adamy ýürekden gawwer ýas biziň İslamyň şyrasynyň ýanmaklygyna ştada sebep bolupdyr. Kıyamatda şo benden hormatyna, şoň musulman eden adamsy bize musulmanlar, şo benden hormatyna cennetde ýaşamak hemmemize nasip etsin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.